Salam dostlar! Bu sözlemde kesele, bolnisa, saglyga degişlilikde sözleri öwreneris. Şoňa degişli birnäçe işlikleri hem aýdyp geçjek. Baş üstüne gitdik. Sanatate, saglyk. Doktor, lukman. Spital, hassahana. Klinika, klinika. Pasient, näsag. Medikament, derman. Farmaçiýa, dermanhana. Bala, kesel. Agyry. Ferba, gyzgyn. Raçýala, sowuklama. Dürere, agyry. Dürere de kap, kelle agyrysy. Dürere de stomak, garyn agyrysy. Tuse, üsgülewük. Gripa, grip. Wirus, wirus, bize ýakyn sözler. Synja, gan. Inima, ýürek. Myna, el. Piçor, aýak. Şu wagt bolsa adamyň bedenine degişli bölümleri başladyk. Oki, göz. Oreki, gulak. Nas, burun. Gura, agyz. Dinte, diş. Korp, beden. Ambulansa, tiz kömek. Injeksiýa, sanjym. Reseta, resept. Witamina, witamin. Temperatura, temperatura. Aksident, betbagtçylyk, awariýa. Sözleme görä manysy üýtgeýär. Rana, ýara. Obasit, ýadaw. Sanatos, sagdyn. Bolnaw, näsag. Ažutor, kömek. Urjensa, gyssagly ýagdaý. Maska, maska. Pastila, tabletka. Sirop, sirop. Tensione, gan basyşy. Analiza, analiz. Simptom, alamat. Allergiýa, allergiýa. Infeksiýa, ýokanç. Tratament, bejergi. Operasiýa, operasiýa. Kontrol, medikal, lukman barlagy. Asistenta medikala, şepagat uýasy. Dentist, diş lukmany. Okilari, äýnek. Respirasiýa, dem alyş. Stomak, aşgazan. Gyt, bokurdak. Spate, arka. Dejet, barmak. Piele, deri. Os, süňk. Muşki, myşsa. Sanatate mentala, ruhy saglyk. Stres, stress. Odihna, dynç. Dieta, dieta. Egzerçitsi fiziçe, beden maşklary. Apa minerala, mineral suw. Mâncare sănătoasă, sagdyn iýmit. Wegetarian, wegetarian, et iýmeýän adama aýdylýar. Programmare, ýazylmak, ýagny programma etmek, oçur almak. Salon, palata, bu-da sözleme görä baglylykda üýtgäp bilýär. Ura salon diýmek, salon medisina ugrunda ulansak palata bolup gidýär. Näsagyň ýatýan ýeri. Wakçin, Sanjym, waksina. Bandaj, daňy, bint, bint bile daňmaklyk, ýagny bandaj, bint bolýar. Krema, krem. Pikatury, damja. Bilen dostlar tamamladyk. Eger-de rumyn dilini gysga wagtyň içinde effektiwny öwrenmek isleýän bolsaňyz, Dilden dile applikasiýa siziň hyzmatyňyzda. Hoş galyň, görüşýänçäk indiki gezek. Şonluk bilen tamamladyk. Eger-de rumyn dilini gysga wagtyň içinde effektiwny hem-de hezil ugur bilen öwrenmek isleýän bolsaňyz, Dilden dile applikasiýa siziň hyzmatyňyzda.